Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 3-nji noýabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiz diňe ýurdun içinde ýagny Türkmenistana degişli bor, şoň üçin bir topar meselelere gaýtadan dolanyp gelmeli bolýar. Ýadyňyzda bolsa, ol soňky geçiren Goşadyrnak içinde halk maslahatyny orta bir ýa-ni Balkandan ýa-ni Nebitdadan bir aksakkaly çykaryp, ay bize ene aylyk güllüklerimizi köpertmek gerek, pensiyon pullary köpertmek gerek, studentler gollaw gerek diýen ýa-ni çykyş etdi. Özüm ene men hormatly İl Ýaşul diýen adyň eýesi döşünde bir kysana demirçegi bar, ýa-ni aňyrdan peşkeş alan ýalakalyk üçin. Sonra men gurrun ýygyny ýetmek üçin jaň etdim. Nebitdadaky tanış bilişleme, sonra o taýdan bu taýdan maglumat alınmaly. Ol ýaşuly diýilýäni, ozal men aýdypdym şol çykyşda, şol zalyň içine ýygnanýan 4200 adam hiç birisi biziň ne halkymyza, ne milletimize, ne de bilen ne beresi hiç birisi halk bilen baglanyşykly ýeri ýok, peýda beren ýerlerim ýok. Olar diňe şu öz başyna ýaşap beren aýratyn kasta, ýokarsyny Berdi Muhammed, olaň tohum tiýji, bilen aşagyny da güýç ulunjularyň aşagyna ene şoşulan getirýän, şo zaly ýygnaýan adamlar. Ene şo çal saçyň men aňyrsyn ýerlap sorap bildim, ene anyklandym şol orta çykyp bize pul gerek gelýän adam bilýän kim? Bir döwür Türkmenistanyň içeri işleri ministri bardy, Poron Berdiýew. Oň asly Gyzlar Bada raýonundan. Ene şol Niýazyň öňüne ýazylyp ýatyp, atam diýip edelenip beren adam soň Niýazyň türmäge basyp, türmede öldürdiler. Ýöne diýjek bolýan adam Niýaz we Poron Berdiýew ullany 100 miňlerçe beýguna adamlary türmelerden çykardy. Her hepde amon gelip kameralarda otururlar, öldür ýalyensdi, kimi öldürdiler, kimi maýyp edip gitdiler, ine onu ol eýrarly illeşleme ine öz çykyşlaryny aýdyp beripdi mundan 3 ýyl odan. Ine şolaryň ýol başçysy bolan, MBD-ň başlygy bolan, içeri işler ministri bolan şol Poron Berdiýewdi. Bu çykyş eden garry bolsa, Poron Berdiýewiň aýallygonyň äri, ýagny giýewsi bolýar Poron Berdiýewiň. Görýän bular hemmesi götte çatak birek bilen otap üýtgeş adam getirilen ak diýeniň sebebi şundan ibaret. Ine görüp dursuňyz, ol näme üçin beýdi käkele ýani. Demek Niýaz we Poron Berdiýew ullany soňra türmäge basyp o taýdan noň ölüsini berdiler, bermediler bilemem. Öň şu taýda öldü. Inni bunu bolsa, giýewsini bolsa, Gurban ullany ýa ogly bilen Munum ýogadyr ýa özellik kadar boldy. Näme üçin şu taýda teklip edildi diýilen soraw bardy. Muň iki sebäbi bar. Birinji sebäbi ozal Gyzlar Batdan bir aksakkal çykaryp bize ene gazymyz, suwumyz, nämämiz mut gerek gel, biz gulýaly ýaşap aýryşalar diýdi. Şoň agdy bilen şonu görüledip halkymyzy ozal alýans ujup-sujup ýeňilliklerinden mahrum etdiler. Inni bu garryny orta okladylar, iki sebäp. Birinjisi barlak görmek üçin. Halk şuna sesini çykarmadan oturýarmy, ýa garşylyk görkezýär. Ene halkymyz dürli ýerden, dürli kanallardan, dürli ogurlardan, dürli adamlaryň üstü bilen, dürli ogurmalaryň üstü bilen aýgatly garşylygyny beýan etdi. Şu bolunak. Bu uly jenaýat biz muňa garşydy. Onu ýan bildiler, temperaturany ölçäp gördüler, halkyň ahir gazabynyň çeni çary ýok, şoň üçin onu goýup bolsyn edýärdi. Ene bir tarap, birinji tarap. Ikinji tarap, Urban Gulyň ollellim ogly bar. Ene oňa bir kör awry döretmek üçin, ene o ýaşyla şeýdip çykyş etdi bol. Ýok. Men o zat razyda, men halkyma kömek etsek, şol 10% saklap galjak diýen sözü bilen şeýtdirip halkyň içinde özüne bir awry ýa kör awry gazanjak bolýar. Ol 10% göterýän ýani ol halka sowgat berýän zady da ýurtdaşlar. Ol her ýyl inflasiýa düşüp dur, ýani haritler gymmatlap dur, hyzmatlar gymmatlap dur, iş ýok.
Ine şon üçin şu ölmedi bolsun diýip şu inflasiýa garşysyna her ýyl şu 10 göterim goýýarlar. Inflasiýa bolsa belki 20, belki 30, belki 50% ösýändir her ýyl. Olarda dogry maglumat ýok. Hep statistika emesi guramasy işlänip Türkmenistan. Statistika ýok. Şon üçin bular etjegine de otyrlar. Indi iki taraplaýynam şol adam ullanýarlar bolar. Son görýän görse halkyň gaharada we indi oglun çykardyr hakykatdan. Mine biziň diýen prognozumuz aýan boldy. Ya amal boldy. Oglu çykyp otaýdy ýok. O ýaşyl näme diýenem bolsa men halkyma kömek etjek näme etjek diýip şo 10% saklaýan diýdi. Ine bular ýok zady bar edip görkezýärler-de. Indi halk maslahat diýen jenaýatkar toporny o bir kanun gurulmasyny kimleriň oturarlygyny kimleriň çykyş edýänini kimleriň näme teklip edýänini birini açyk görkezdi. Galanyn şoň ýaly. Ya şo taýda şoň hyzmat edýärler, ya şoň hyzmatkarlarynyň doganlaryny ya iýlen çalany. Üýtgeşik adam ertinmi ýa-da. Indi mundan 2 ay gozul owul Saparaga ýanyňky ýoldaşlar bilen men kardeşlerimiz bilen çykyş etdik. Türkmenistanyň hazinasy bar edi. Ya gaznasy bar edi, ya gory bar edi. Näme diýip agdasaň ýurt uly bolansaň dürli künjekde dürli adym tutýarlar. Ene hasabyny çykaryp berdiler. 30 ýylly aýdar şo geçen 30 ýylly döwlete yani döwletiň gaznasyny ya hazinasyny tölenmedik salgyt pulun möçberi 750 milyar bir tarapdan ýene de 750 milyar ikinji tarapdan gelýär. Jemi 30 ýylda 1 trillion 500 milyar dollar halkyň agzyndan kakyl alınıp hazinasyny akydylip görnýärlere çykarypdylar. Şoňa hasabat berýän hökümet ýok. Hökümetiniň baş tutany. Sebäp hökümet diýlerini hemme adamlaryň pikir bir adama baryp bermediýär-de diýär. Meselem Ozul Niýazowdy son Gurbangul ogluna üns berýänem ýok bar. Hemme zadyň emesi eýesi ýa hojaýyny ýurduň halkyň milletiň şo Gurbangullyk görkezýär. Diýmek şol ähli gazdan, nebetden, beýleki ýerasy, ýerüsy ýurduň daşyna çykarylyp importa satylýan önümlerden hani gelýän salgyt ya girdiji, nirde ýerleşdirildi, kime harj edildi, nire goýuldy. Hani döwletimiziň, milletimiziň gelecekki nesiller üçin aýryp goýulýan hazina puly. Ana Norwegiýa kapitalymyzda şolum ilat sany Türkmenistanyňkydan bir sehel köp bolmasy şumal olarda 5,5 milyon ilat bardy. Bizde kän bolsa ýurduň daşyny aksy bilen goşamda da 4 milyona ýetene. Ýurduň içinde 2,5-dan kän ýyby diýerlerdi. Dörli çeşmelerden maňa şo habar gelipdir. Diýmek, dünýäde 4-nji ýerde gaz satmakda duran Türkmenistan o bir 4 milyona ýetmeýän ilaty näde eklemeli? Eger şo pullar gelmeýän bolsa, ýa-ni ilat özüni näde eklemeli? Hanı şo pullar nire gitdi? Şol gaznada bolmaly. Saparaga bile düýp teýkary bilen hana orta çykaryp goýdy. 2-3 gezek gepleşige çykdylar ýigitler bilen. Aýdyp berdiler. Her sagatda näçe milyon gelmeli şo nebit gazyň satywyndan gazna her günne, her hepdede, her aýda, her ýylda. Ene dur hemme çyksalar, şonu mene ýanky saýtda goýarlar ýigitler şol aýlanıp durar ýa-da Norwegiýa ýaly. Ýöne o taýda döwletiň, milletiň gelejeginiň girdisine dip görkezip durdy. Her minutda aýlanıp durýar sekundda şol sifirler. Bizde bolsa her sekundda, her günne, her aýda, her ýylda ýitirýän halkymyzyň ýitirýän puluny görkezerler şol taýda. Şonu goýdy bol saparaga orta çykardy bol, bilen zähreti ýarlanýaly boldy. Sebäp 30 ýyllap şolardan hani hazina özü, hani hazina gelen girdeci, hani bir nebet gaz beýleki ýerasy ýersi baýlyklardan gelýän girdeciler, nirde? Ine şo sonra orta çykdy.
Oňam hasabını sapara çıkarıp berse bu iktisadiyetçi o dünya birjalaryny seredik gördü beýleki döwletlerde näçe salgyt bar şol çıkarıp satylýan ýanky nebit gaz emesine puwdagny beýlekilerini almaň dedi. Ene 750 milyar göne guruluk ýene de şo 750 milyar şonun daşyndan gelmeli girdesi. O iň pesini hasap edip alypdyrlar. Hani şuna kim jogap bermeli? Hani bir satılyan yarası baýlyklary goýulmaly salgyt, onuň meşhur ýa muktary. Kanun bar mı? Ýok. Men meselem gel alym Türkmenistandan almakçy 1000 tonna aýda şol benzin. Bahasy näçe? Men şonna barıp şol hökümetde oturarlar bilen dilleşmeli, gürleşmeli. Olar aýdy, bolýan cehennem men size şunu 10 milyon dolara bereň. Ýöne sen şol 2 milyonu bize ber, senem onuň 8 milyon allygyň bolýar. 10 milyon bilen hasaplap göründi. Menem alywçy bolup getirip öz ýurdumda satsam, men onu 30-40 milyon peýda görýän. Ene şeýdip sowda edýärler öz aralaryny, o taýda hökümetiň guramalary, edaralary, gulluklary ýok. Onu hasaba alyp ya sonra onu hasabatda görkezleri, aylyk hasabatdan, ya kvartalmy, yarım ýyllyk, 1 ýyllykdan, büdjetden hiç ýerde görkezilen. O ýygnyňa hökümetiň ýygnygyny geçirdim de o 10 sanlyk samsyk ol aňyrda ekranada olaň näme diýýänem bellidi. Ýyllar boýy Gurban bolup gelelber orada ağzını mümkülledip dur. Şo bir surat, şo bir adamlar, şo bir eşigini. Mun oğlum ağzını açıp ağzını yumaya näme diýänem bellidi. Hormat kabinet näme ağzalar diýe bol ýygy ýok. Galan ene şu iksan diktir aýdyp beri. Türkmenistanyň siýasatyny meclis emerdana, halk maslahatam, hökümetim, beýleki gulluklar şol iksan diktir ýörelýär. O diktara da dimer sözlerini yazıp berýär, ene Viktor Haramovdy. Şuňa çel, şuň kim ýazýar men onu bilemek. Ýöne ýyllar boýy Niýazyň döwründen bäri hemme işi şol ýazyw işlerini ýazýan ene Viktor Haramovdy. Türkmençäni ol köp türkmenden has goýulýar. Ene şeýle ýagdaý. Enni şu taparagan aýdan getiren sanlary bomba ýarlanýan bolup ýurdun için. O nähil beýle bolýar. 30 ýyllar biziň ağzımızdan bizim nesibemizi kakıp alıp nira ýok etdiler bular. Şunça milyar, şunça trilyon dollary. Indi şonu sorak etmek üçin mene aýdyrly 1-nji ýanwardan başlap biz talap etjek. Şu 1-nji ýanwarda näme girdesi gelýän bolsa günnelik hasabadan berýär şol hökümet. O geçen 30 ýylyň kynyň nira harj edilipdir, onu çykarmak aňsa tapylar olup opulun gitjek ýeri ýok. Kime peşkeş beripdirler, onu Adil Sud prokuratura täze Türkmenistany sorar, olar hemme degişli Gazpromynyň beýlekisiniň kasada oturarlardan. Ine şu zatlardan halkymyzyň ünsüni sowmak üçin olar hokka çykaryp başladylar ýurtdaşlar. Birinji çykaran hokkasy hana şu mahal Lewapdanam habar gelip dur, Balkandan polisler öýün aýlanýar diýe şu maşinlary serediýär. Haçan aldyň, näçinji ýyl getirdi, registrasiýasy haçan, manada näçe, renki nähili, kim eýesi boldy, kime sen dabernas berdin, kime bermedin. Ine bular şu zatlar bilen halkyň ünsüni sowýarly, halk aladadan çykmasyn diýip. Sen ýylyň garazda duran maşini bilen ne işin var? Ene nebitdagda öýün polisler aýlanyp berdi. Aç garazyny men maşiniň görjekdi. Ay ho, ol hereketde durman garazda yatan maşin 1 ýyl 5 ýyl. Sen barp şonu açmagy, görmägi sen hakyň barmy? Sen polis bolan dedi. Hani prokuroruň emesi beren görkezmesi. Barın barlan şu taýda öýün dökün garazyny barlan diýen ýöretdi. Order bolmaly. Barlag üçin. O ýok gel han men geldim kapyňy aç, men garazyny barlajak, onu barlajak. Maşinlaryň nomerini ýazyp alyp diýe soňdy salgyt salýarlar diýe. Ene halka şu aladadan çykmasyn diýip edilýän oýun şu ýurtdaşlar. Sen ol ýylyň şahsy emlägi bilen şuň kuň onu bir kanun bar
o kapısını depip garajını açıp içindäki näme bar näme ýok serediýän bolsa o bir öý dökme bolýar. Oňa da prokuroryň sanksiýasy gerek. Kanun şonu diýýär. Onu men niýeme? Ýöne näme üçin ol kanun gödek bolup bar milletin öýüne barlygy bilen barýarlar. Bugun maşynyň garajan çykaryp alyp gidýän bolsa-da erti gelip aýalyny alyp giderler de öýünden onu sen sesini çykarma ýene de oturjakmy? Polisiýa geldi. Bu utanç bolýar birinjiden halkymyz üçin, ikinciden ozal näçe edip öwran aýtdy. Eger gapyňyzdan bir kanun ýagdaýda gelýän bolsa, prokurordan orden bolmasa, görkezme bolmasa, kowun. Egerde de berin maňlaýyn. Olar şahsy emlägiň ýa howluň ýa öýüň ýa tamyň ýa garazyň içine sizden bir ruhsat girmäge haky ýok kim bolsa-da. Ruhsat diňe şol prokuroryň tasdiklan kagyzy ýa pastanawlenýasy. Düşýänizmi? Şondan başgaça hiç bir zat ýok. Onu getip size eliňizde owşurmaly. Ene şu sebäbe görä biz bilen şol real barlygy işim geçirýär. Ýok. Bular gel sen ne ýok, men han asgarazyň hemle bilen açyp içinden maşyny dörjelep içinde näme gözleýärler? Tamundan jerime salýar sen maşyny irenke eýleken, ene dabernastyň beýleken, nomer eýleken, sany beýleken, ene milletten para alýarlar ýene de. Başga ýere pullary ýokdur da ýemeden halkdan alara. Şeýdip halkymyzy şumal şol gozgalan iň wajyp meseleň biri şumal hadynaly mesele, şondan ünsüni soýýarlar. Halk soramasyn, biz 30 ýylda nira ýok etdik, şunça puly diýip. Şeými? Ondan ola bir indi daşyndan ýene bir hokka çykarýarlar. Ol näme maral durdywa diýip aýdymçy bardy, ýerde ýöne şumal ekspert bolup oturdy da ýanky şol ýaşlaň emesinde konkursyna mı ýa-ni bäsleşigine mi? Şonu aňyrda görülýärler ýöreýte halkyň ünsüni sowmak üçin sunga diýişärleri ýerden bir garşy ýokarda ýörýär diýip halkdan, beýlekilerden. Bak, ýurtdaşlar, ol maral durdyba diň oda şol döwrüň şol sahna işgärleri bar, ýa-ni merkezi telewizionyada çykyş ederler Aşgabatda ýa şo taýda, şoňa meňdir. Şol döwrüň gelin gyýlary diýen, ýa gyýlary diýenmi? Şolaň aglabasy Niýazyň elinden geçen, ýa şoň düşeginden. Niýaz onuň ýerinden üzmek üçin öz hilligini surdy. Şondan bilýändir olar aýagymyz ýerden bir adım ýa bir garşy ýokarda diýip. Hana bar suraty maral bilen Niýazyň sahnada duran nähil görnüşdi. Ýa-ni bir Cemal Saparova da şoň geldi. Öde bolsa ansamblyna ahly gyýlaryny köşkden geçirip suwutnama bar oňa da. Ýöne onu bir ýurda baramyzda halkyň öňüne çykarmasak şu taýda çykararmyzyň peýdasy näme? Aýdyp ömmerdik Mar welaýatynyň näçe gyýlaryň ýok edilerini. O taýdan ulan Türkiýe çykardylar, Türkiýeden hem Araplara satdylar. Ýygyna dolanan ýok çok gyýlan köpesini. Howsalar şu neçe ýetkesini gözläp berdi. Ýöne utanç bolandan soň halk ýüze çykaran şu ýöne çykararlar. Wagty gelip Cemalym jogap bermeli bu zatlara. Ondan gözel şagylywa. Ene şol olum badyr, ýigitler bar bolsa şu taýda oňam suratyny goýup, o ýeme Niýaz çykyrdy, Perman prezidentiň zynjyry diýip, boýnuny da kalyan gazal zynjyr. Şo birinji zynjyry Niýaz şo gözel şagylywaň boýnuny dakdy. Olam şol erap, akyp, gülümserap boýnuny. Separata näme de sensiz men nädip ýaşaýyn. Sen näme bu kun? Gurban gulyň öňünde ýazyp ýatyň ogly bilen. Hay haram. Bular lewdem ýok, sözem ýok. Bularda hiç şeýli duralgy ýok da. Edip oturan işlerini görsen, jenaýatlaryny görsen, depesasyony işi. Şoň üçin ol ýemänim sünkoklarny ýalyp ýa-ni maraly okladylar orta. Niýasy elle ýetip barýan denany. Näme gerekdi? Şol
Yankı adamların ünsünü şu hasabattan soğumak için. O cenayetkar topar hökmen hasabat vermeli. Nire yitirmedildi. Şunça milyard ya trilyon dolarlar. Sorulacağım hakikat. Şonu halk gurrun etmesen dip, inni gıybat hökmenni hana maralok ya inni hamal ol yerden bir adım ya 1 metr yokarda uçýarmyş. Ay ho on 90 näsinjeýle niýe uçurup ber? Şonu görmänni şuny görýäňiz. Ya gerekmi şonu şuny kun çykarmak orta? Olama inni oğlu ýörüp gyz çykarandy. Şeýle dermi? Ýörit edilýär. Halka da ursat berýärler. Inni şol çok jolan diýenler. Ay yerli yerden çykyş edýärler. Yigitlermi, gyýlarmy? Ay ine şeý diýdi. Halkdan üzüňe ýaşaýa, ya 1 metr ya 1 adım ýokardamyş ya 1 garş. Aslynda ýeriň teýine sokdular 34 ýyllap. Ey millet. Siz şoň gurrun neden zatda indi gelip bir zenanyň gurrun ne diýäňiz? Siz näme ejide ganym bolýaňyz onda? Ha, näçe siz Gurban Gulyň ya oğlumyň ya tohumnyň oň yegelleriniň ya öňkü yetimçän gurrun neden zatda gelip beni maral durdywan gurrun ne diýär. Ine şu gaýratly bollugyňyz mı şol? Hani hadinany soran, yitirmedilen milyardlaryny soran. Kim iyi biçip hani Ýewropaň tersen aýranyp bütün dünýäni döwletiň samalýodun benim, ha? Ine sorak ştaýda ýurtdaşlar. Şoň üçin men diýjek bolýan zadym şol hazina gelmeli puly nira ýok edildi. Bulardan ýerde geçdi. Ene soruljakdyr jogapkärçiligi. Gitjek ýeri ýok bulan hiç birsin. Onuň ýene de bar bir zat ştaýdy. Aýdylmazda bular inni ogurlaryň nirlerde yerleşdirjegin bilen akly. Orsiýet bolanak sebäp inni bilipdi, çaýkanypdy, bugun bolmasa erti o döwletin darlamaly. Näme üçin? Sebäp uly zady ýykyp kiçi zady saklap bolanak diýip men bunu 30 ýyl odolaýdyk geçdim. SSR ýykdylar, innim şu Orsiýada saklajak bolýar imperiýa hökmünde. Ýa-da ýygyna gaýtaryp aljak bolýarlar. Başarmadylar. O ölükden Jırnovskiň aýdan zatlary bar. Biz SSR täzeden dikeldiýär, ýol SSR-de Ors imperiýasyny näýdi. Ol beýleki respublikalar bar. Olar enne diýil, öz başda respublika bolman, ene Orsiýada tabi vilayet bar diýip aýtdy. Şonu etdiler. Hani Türkmenistan Orsiýadyň ene bir vilayeti, öz başdaklyk ýok, garaşdyrlyk ýok. Emme baýlygy erinden aktyryp oty, aklisem gidip oty, Orsiýada mı, Hytaýa mı, ýene bir ýere mi? Han hasabat halka berilýär. Ýok. Ene şoň üçin inni bular nädip howa şu halkymyzy ağlap Türkmenistany inni lükgölügine Orsyň eline tapşyrmakçy. Şoň üçin şu mahal Türkmenistanyny täzeden Ors mekteplerini açyp başladylar. O maňa habar berilişine göre 30 golay rus dilindäki telewiziýa programmalary bar. Türkmenistanyny orslaşdyryp başladylar ähli. Diýmek, ýene de halkymyzy şol paxta meýdanyndan çykarman, şol taýda ölüp biter ýaly derejä getirýärler. O Türkiýanyň açarlaryny ýa wideler denem şol riyada şu çıkan adam şu taýda galsyn, şu taýda da ölsün. Ýöne ölýän çağda şu agdyny gazanyny onuň agdynyň haqqy bolup, ýygyň naqqaralary eklesin, saklasyn, eklerni. Şu taýda da olar o taýdalar bularyň bärde diýen niýet bilen edilýän ýa ýöredilýän ene şu jenaýetçilikli siýasat ýurtdaşlar. Gysgaça men şonu ýetirendim. Onuň ýene de bir aýtmaly zat bardy. Bir ne görýän Orsiýetde gyzat bolanakda. Ine olar ogurlan puluny ýykyljagyny bilýär. Ondan nira uğrasyň, Hytaýa uğradyp bilen akly sebäp bilen özleri Hytaý dilini bilen barsa Hytaýlar ony Uýgurlardan näme görjekler? Bular ýok etjekler. Elinden puluny aljaklar. Onun üçin bular şu mahal şu Dubayda, Arap döwletlerinde, Malaýada mesken tutup başladylar. Maşgalalaryny şotak göçürýärler. 70 neberelik ýerlik pul ogurladylar. Özlerini şoň gitdiýsen özleri gaçyp gitjek. Ýöne bular Putin goýberen, men diýençe oturarsyňyz. Şoň onsoň şol näme üçin ýa-ni Thomas Gurbanow başlan gölmelen bir çaý ortaýa.
Nira gitti değil. Monte Carlo var kaydı. Onun territoriyası 2 kvadratlı kilometreden var. O tayda dine baylar yaşıyor bir şehirde. Dünyanın ahir milyarderlerin şu tayda milyarderlerin şu tayda o devlet değil ya da o da bölünüp elinden alınan köp bir territoriyası. Yine bir şehrin çıkarıp durdu. Das doğruyorum şu Fransa'nın yemesi oldu. Territoriyası. Manaka seyretseniz yine görürsünüz. Yine kurban olursa takbali. Niye için? O şu Manakan monarxı var Prins Albert dip. Şoňa bar bir halça sowgat berip mine o başyna yaptın sen halçan. Ola milyon trilyon dolar ruwatylar o şäherin içinde. Dünýäň hemme milyarderi, milleneri şo taýdy. Ene bir at gaýtarym ýerde 2 kilometr territoriýa bar ýok. Näme giden rödiýär? Şol Türkmenistanyň ogurlan milyardlaryny şo taýda yerleşdirmek üçin Manakada. Onu kriptovalyuta öwürjekmi, pul bilenmi? Ýöne şo taýda Ýewrosoýuz karar çykardy. Geçen ýyldan bäri Manakada pul ýuwulýady. Ýani ogurluk pullary ýuwulýady. Bir kananyň üstüne maçdylar Amerikalılar bilen Inglizler. Kim näme goýupdyr? Bilim gitjek ýeri ýok. Açık bar gaýdany gowy gaýtan. Beýlekileri hasaba diýer, öýredi oturup dünýä guramalar bar. Ene? Näme üçin baryp gaýtdy, kim bilen duguşdy? O bolýa Prins Albert bir emma o beýleki kölügede oturan milyarderler bar. O milyarderliň şäheri açyňda seredin hani Manakany, Monte Carlo näme bar o taýda görürsiňiz. Şeňen ene Urwan uluş otak bar gaýtdy. O oň ýanyna da ýani halkary janaatçylygy ýerleýän guramy Orsiýadan 1 milyarderin çykardy o otak ogurluk pullary ýapýarlyk üçin. Buňa gitjek ýeri ýok. Ene şu halkdan ogurlanan milyardlaryň bir bölegi şo ýerlere çykýan diýmek. Oň hasaby ýörediler. Gitjek ýeri ýok. O bir Dubaýa çykarylýar bilim tapalar. O dolar gerekkel, olara yemede gerekkel, näme? Euro. Bulara şu mahal kriptovalyuta gerek ýapyl görünmeýän diýär. Ýok, o kriptovalyutan ýöredi oturan halkary uramalar, banklar, karhanalar bar. Hemmesi bilip durar nira bilen gatnaýan, ýa nira geçirilýän. Taparlar gitjek ýeri ýok. Onuň ýörüýte halkary yemeler var, uramalar ya edaralar diýip aýdyn. Şol öňkü ýanky bir näme diýip daşary gulluklar bilen işleýän adamlar pensiýa çykanlar harba adamlaryň bolup bilýär, olar diplomatik gullugyn bolup bilýär, aňtaw gulluklaryň bolup bilýär. Şol adamlaryň ýörüýte birikmeleri var. Olarda kompýuterda hemme ähli ýurtlaryň maglumaty var. Haýsy ýurtda näme näçe öňürilýär, şol öňümiň näçe ýurdun içinde galýar, näçe ýurdun daşyna çykarylýar, çykarylany kimiň adyna goýulýar, çykarylan pul ýa salgytdan geçenmi ýa ogurlukmy? Ine şonuň ogurluklary ýa bolup kompýuterine dur. Şol sany Türkmenistanyň haçanna Türkmenistanyň kanuny döwlet gurulanyny diýmek, şolary ähli ogurlugyň 5%-den bersen galan 90% alar ýaly hem adresatlar bilen kime nire haçan geçirildi şo pullar sen öňüne goýa ähli maglumat. Ana onsoň sutlaşda alyber. Ya olar getir elini götürýän da Türkmenistan goý jogap berseler. Ne bereleri bilen. Şoň üçin dünýä daryldy indi. Şeňin ol öňkü ýaly o arşa gitdi diýe 6 aýlap ýok. Indi 6 sekundda dünýäň o çetinde bir zat gopsa bärde ýem ses eşdilýär. Şu sebeplere göre o biz aýtjak bolýan men size aýtjak bolýan zadym ýurtdaşlar ýa ýetirjek bolýan maglumatym ýa-da haýyşdym. Şu nira ýok edildi, hazyna gelmeli pullar. Şunu gatberg soramarsyňyz. Her bir adam öz ýerine oturup oýlanyp pikirlenin. Nira gitdi? Şu sizin garyplygyňyzyň, sizin şu keselçiligiňiziň, şu sizin gysga ömrüňiziň sebäpkäri hana şol gutbaly köşkde oturan haramzadalar. Sizin ırskyňyzy agyňyzdan kakyp alyp hana görnýerleri karşylap berdi.
haçana çelli şu zatları göz yumup gezmeli, ya haçana çelli şu zatları çekip çydap gezmeli. Ene soru. Elbette bu soruga jogap gözleyen iyleşlemeden sany gün saýyn artyp otyr. Maňa olgun Aşgabatdan jaňa dy diýerler. Ýaşyl bedeme ýadadyk şutaýdy Aşgabatda ýaşaýanam bolsa. Bir aýda 100 ya $150 gazanç etmek bize gaty kyn iş ýa. Şolum tapdyryp duran bagtda ýa-da. Ene Aşgabatda şeýle ýagda ýurtdaşlar o ýurdun o künjünde ýa çeteninde ýaşaýan adamlaryň durmuşy barada aýdyp oturmaýdy. Bolly bize ýeterlik herekete geçmesek boljak galip maňa jaň etip aýtdylar. Aşgabatdan gelýän habar şol. Başga da bar. Başga da kan Gyrak çetini owalardan çekip çydarýar bolmady durmuşymy diýip. Ýöne men soňky gelen habar aýdy. Şoň üçin milletin bir bölegi eýem düşünýär. Näme bolup geçýär? Bu halkyň ýeňsesinden nähili bular syýasy oýunlary edip otyr, nähili ýa-ni bu ykdysady ogurlyklary edip otyr. O taýda da kim ullanýarlar diýip? Aýdymçylary, ýa-ni ýazyjylary, o jurnalistleri şulary ullanýarlar. Perde edip, şularyň adamyny teklip edýär. Aydın bir düşünüp biljeňiz barmy? Aydymçyny Cemal Saparova teklip girdi. Täsgeýdiň sultan edip. Sen şunu şu seter gıygırmakan alıp bir Türkmenistanyň konstitusiýasyny okap gör. Şonu sen üýtgedip bilýärmi? Ya agzyna geleni samrak oturmasan hakyň ya hukugyň barmy? Döwleti o köşk şahirlerim der, köşk ýa-ni aýdymçylarym der, ýalakalarym der, döwleti ilkinji nowbatda ýa-ni kanunçylar, ykdysadyetçiler, soňam ýa-ni juristler şu üç topar beleleşip döwletiň kada kanunyny, salgydyny, hazynasyny hemme zady şular kesgitdi. Teklip ediljek bolsa ilkinji nowbatda şulary teklip edilmeli. Ya şular teklip etmeli parlamente da beýleki ýerde. Şolardan ses seda çykmaýan bolsa, o sen aýdymçy bol, o sen nädip o döwletiň kada kanunyna düzgün üýtgedýär? Ya bular eseremekden ýa-ni depelerini ýeke gram akyl galmandyr diýen görýänler. Bulara besir ýa-da haýkuşa diýen adamlar hem ýok öňünde durup. Ene şoň üçin bu şulatlar, şu jenaýetler bolup geçýär. O bütün dünýä üstümizden gülüp otyr ýurtdaşlar. Bu nähil beýle zat mümkin diýen. Bir aýdymçy çykyp Şumal Şwetsiyada premier ministr aýyrmaly, ýa paçan aýyr premier ministr paçan ýemeden täzini ýedirmeli. Bu nähil o jenaýet ha. Şo söz çykaran üçin orta onu ýam on mäselelere möhleti bolmaly. O döwleti agdaryşyna çagyryp otyr. Bir konstitusiýon guruluşdan başga konstitusiýon guruluşy ýa-ni halkdan sonra man referendum geçirilmän. Bir adam edýän teklibi bilen bolýa da bolýa diýip oturmak ol. Nähil düşünje bolýar. Dün ondan ýigitlerimiz ýemede şol sonra jogapda çykyş edip ötürdi ýekşenme gün. Şo tagym biri gelip özü ors ady o näme küşüşün bir hilady bar. Aýdy täsgeýdireliň sultany diýe. Şo gaýtalap otyrdy. Şo biziň gizlelemek üçin ýa gaharmyzy getirmek üçin. Şonu sen bolýar, sen küşüşün teklip edýän ýüzüň açyp teklip et. Onu kime teklip edýän? Meclise teklip et, parlamente goýşalar golmasyn. Ya halka referenduma çykar. Näme üçin üýtgedýäňizi maýdyň ilk başta. Kimden sorap, halkdan sorapmyň teklip edýän? Ya kelläňize gelen ne diýän? Täs geýdirin. Hani geýdirin täzi, hani göreli bizim nähil täs bolýar. O kelle götürürmü ka o täzi? Geýdirjek bolýan adamyň kellesi. Bilem ullakan sonra bolupdy. Bolýar ýurtdaşlar mundan aňryk geçmän şu taýda duran. Ýene de täze habarlar gelse dikkatiňizi ýetiren. Oturun, oýlanyň, pikirleniň ýurtdaşlar. Özüňize gerek degişli netijeni çykaryn. Hemmäňiziň öňünde saglyk sag oturun.